104-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi we ala awliýai ummetihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Elhamdülillahi wal minnet sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Mundan owal men bir zady beter muraat etýärdim. Bäzen şondan gynansak-da suistifada bolýar. Men muraat etýän zadym näme beter şu ýoglasa bir laýwa şereket etjek diýip sen meni ýüzbe-ýüz bolup gelýär. Otam gara hulasa ýürek sözüni aýtjak adamlar bolýar. Bu ta sokap sorag-jogap bölümde andy. Her kim gelýär biraz sorajak. Internet harç etýär. Hulasa harja galýar, borja galýar, biraz öwrenjek millet. O-da mulasa şol aňyrdan bir zat sorajak ýalak bolýar, gelýär-de görseň bir bolar-bolmaz gürrüňleri aýtmalary bar. Özlerimiziňkiden-de bir şy bir geler-geçer gürrüň aýtýarlar-da emma kesekilerden-de bar. Men indi nihaýat köşeşim şu ki, bir ýadagrak oglanlary getireýlik ki, kärräk bir peýdalansyn millet diýip. Ýöne mundan beýläk men inşallah niýetim düwdüm indi mundan beýläk men ýa şu wagt çenli meniň olakan aladam näme sen şuny aýtjak bolýarsyň. Garaz göwnüňize degjekkä bolýan dogrusy. Şo men niýetim sogap bir hoş ahlagy bilen hoş berhurdy bilen berhurdy etjek bolýan. Bi ýüz berseň bela nisbet bagyşlaň. Ýüz berseň ýüzin düşer bolýan nagadarlary. Olam inşallah mundan beýläk şi sorag jogap bölüminde Sorag-jogapdan başga biri her kim bir zat sorasa, ol ahun beýle, bi şeýle, men çykaryp goýberjek däl inşallah. Menden gyn görmäň, gyn görseňizde galypdyr özüňize. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Ýagşymy halyňyz? Ruhuda şükür elhamdülillah. Gowy elhamdülillah. Jam musulman oglum. Soruň haýda. Aja bir soalym bardy. Kuranda diýipdir, Summa istawa alal arş diýipdir. Näme menzury şuň? Kelemi summa istawa alal arş istawa diýmek manasy dikelip durmaklyga diýilýär. Dikelip durmaklyga. Osam Summa istawa alal arşyň özi meň eden tahkygyma görä wallahu alam bissawab Kuranda ýedi ýerde geligli. Halakas-semawati wal-arda huwellezî, Allah şol Zaty ki, halakas-semawati wal-arda fî sitteti eýýam, asmanlary we ýeri ýaratdy, fî sitteti eýýam, alty günde, sümme istewâ alel-arş, soňram arşa istiwa etdi. Istiwaň terjimesi näme? Dikelip durdy diýen mana bar. Osam, bir si aýatlar bolýar Kuranda, aýat muteşabihat diýilýär. Ýagny şol aýatyň dogry şol lafzyny mana almaklykda muşkil tapylýar. Nämeden şeý muşkil tapylýar? Çünki şo manany almaklykda bir jismiýet diýen bir mana gelýär. Jism dikelip durmaklyk jisme has zat. Ondan soňra ýene bir sorag berýär Hudaý Tagalaň hakynda. Hop, arş ýaradylmazdan öňçä Hudaý Tagala barmyşdyk şon Halygy arş Allah Tagala. Ondan öňçä Hudaý Tagala nirdemişdik onda? Ýene bir sorag berýär. Ondan soňra ýene bir gürrüň bar. Kuranda başga aýat bar. Allah tebarek we taala fe eýnema tuwallu fetemme wejhullah. Nirek dolansaňyz Allah Tagala şo tada diýipdir. We huwe ma'akum eýnema kanu. Şo Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. Bu şoferim Allah tebarek we taala öz hakynda Kuranda muhtelif elfaz getiripdir. Bendeler bilen maiyeti barlygyny hakynda. Ahadislerde de şeýle. Ahadislerde de Allah tebarek we taala pygambere aýdypdyr ki Hudaý tebarek we pygamberimiz ýa-da Allah tebarek we taala her wagt teheccüd wagtynda asmany dünýä nuzul etýär diýip, inýär diýip aýtdyr. Hop asman dünýä nuzul etýän bolsa, şu wagt elmi taýdan her lähzede bir ýerde teheccüd. Zol täjjüt bolupdy. Şu wagt her ýerde agşam bolupdy, her ýerde öýle bolupdy, her ikindi. Ýa bäş wagt namaz dertuly 24 sagat ýeriň ýüzünde okylypdy. Hop, eger ýa täjjüt wagtynda asman ýeri asman girdim. Asman dünýedemi? Biz bilenmi? Şu aýatlaryň hemmesini bir-birine näme ulaşdyrmaklyk gaýry mümkin bolýar. Otam şu taýdan barýan esli akyda Garabaş bir gulak as, siziň-de jogana barar. Sen şimdi bir çekmek dur. Gulak as, bu da gürrüň berip gardaşym. Boljakmy? Bir öz edep ehtiramyny sakla-da gözüň ödeyini. Bir kepläp dur, Hudaý pygamberden gapdalynda şu tirýek zäher mora gylaýarsyň. Başy zat tapmadyň şo arada. Muňa ýygnapdym. Pälwan seň adyň näme sen istiwalara soradyň. O türkmenleň gytyna sokuljak bolýarlar. Istiwalara soradyň adyň näme? Emir men Emir. Emir. Bu başga biridi. Näme peýjim nämedi? Hasan ma Aziz başlady. Azizdi menki bu peýjim Azizdi. Boldy tamam. Hop. Edijen gulak asyn öwede. Osam öwede şu aýatlaryň mukabylynda esli agydy sünnet näme? Ähli sünnet nu'minu bi mujarril alfaz la keýfe we la ma'na. Biz şunuň hemmesine imanymyz bar. Istewa alal arşa imanymyz bar. We huwa ma'akum eýnema kanu şu Allah siz bilen her ýerde bolsa şoňa da imanymyz bar. Fe eýnema tuwallu fetemme wejhullah. Nirek dolansaň Allah Taala dolansaň men bar diýipdir-de. Şunuň hemmesine biziň imanymyz bar. Bulary terjime edilýär, ýöne mana berilmeýär. Näme mana berilmeýär? Şol mana berseň bir-birine garşy durýar. Allah tebarek we taala özüni näform öwen bolsa, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şon ýalak däl. We huwes-semiul basir, Allah şenewa we biler. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Ay sag ol. Hocam bir näme sen e, selefilere şu şunu dedin ki şu etigadlary bar ki neuzubillah Hudaýy e, arşda tasavvur edýärler diýen. Biz sen diýeniň hem şu boldy. Biz ona mustagar olmak diýýär. Hudaý diýen men neydi arşda mustagar oldum diýdi. Ala bir keýfiýeti mustagar olmagyny bilmeýär. Bilmeýär näce Ýok, mustagar. Mustagar boldy diýmeli. Istakarran hat terjime etýär. Öde? Özü mustagar diýýär. Ýok, öde dikkat öde bir terjime bar, bir mana bar. Men şu wagt şu eliň terjimesi näme? Dest. Dogrumy? Eliň terjimesi ýet ba ýet. Ýediň terjimesi näme? Dest. Dogrumy? Manasy näme? Manasy mä ýu'hadu bihi. Ol bir zat üçin tutulynýar, alynýar. Eliň manasy şo. Eliň, ýediň terjimesi dest. Manasy näme? Tutulýan zat. Istikarraň manasy näme? Karar tapdy. Şeýdämi? Bizçe karar tapagy bar ahyn, karar gereft, oňa terjime etýäs, mana bermeýäs biz, bilýäňmi? Onda mana näme, mefhum näme, ony biz bilmeýäs. Şon Ymam Malik rahmetullahi aleýhden şony sorapdyrlar. Ymam Malik rahmetullahi aleýh şony sorapdyrlar. Bir näçe şo nirde gelip düşse şu gün şu mutalamda öňümden geçipdi. Galyben şi Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň fetawasynyň başynda İsteva alel arşdan sorulýar. Galyben şu taýda gördüm. Näde kem wede? Suile Malikun. Imam Malik rahmetullah soralypdyr an kawli Teala Ar-Rahmanu alel arş istawa. Ar-Rahman alel istawa gel Kuranda. 7 sarat diýilipdir diýip. Keýfe istawa? Onda diýipdi, ne form istawa ne form diýip sorapdyrlar da. Onda aýtdy, faqa el istawa gaýry meçhulun diýipdi. Bir belli zat däl diýipdir, bilýäňmi? Bagyşla, gaýry meçhulun. Manasy belli zat, terjimesi belli zat däl. Istawanyň manasy, terjimesi belli diýipdir. El istawa gaýry meçhulun. Istiwa diýenleri bir meçhul zat däl, muşahhas manasy terjimesi bir zat. Wel keýfu näformlygy gaýry makulyn. Oň näformlygy akla gelmeýär diýipdir. Şondan akla getirjek bolsaň Hudaý Taala jismiýet gaýylma bolýar. Mekan gaýylma bolýar. Wel imanu bihi wajibun. Hop Hudaý Taala öz hakynda şeý diýipdir dämi? Oňa iman getirmek wajyp. We sualu anhu bid'atun diýipdir. Şoň hakynda soramak näme bidgat diýipdir bilýäňmi? Şuny sahabalar tefwiz diýilýär. Şuny Hudaýa tabşyrypdyrlar, keplemäpdirler. Bu-da Allah milletine görülen fetawasy awwalky jildinde bar ahym şol Sefeý bisçiş bistäftine geligini. O da muň hakynda ýaňky aýtşym ýaly o-da nu'minu bimüjerril elfaz şuň hemmene iman getirilýär, la keýfe we la ma'na. Oňa mana bermeýär, keýfiýet-de gaýyl däl. Fakat terjime etýär. Olar näme etýärler? Olar şoňa mana berýärler. Istakarra ýagny karar gerek kop. Karar tapmaklyk kimiň sypaty? Mahlugyň sypaty-da. Bu Hudaý tebarek we taalany mahluga meňzetdigiň bolýar. Aslen dogry däl. Ýok meňzetdigiň bolmaýar. Ýok bu istiga sen diýen şurada e, mustagar bolmak. Hudaý diýen men özüm diýdi. E, Summa istawa alel arş diýdi. Istawa ýagny ki şurada durdum diýdi. E, istigrar etdim diýdi. Bir de şu şu mudur ki Hudaý özü diýdi. Bir ýadeý diýen ýeri hem bar. Iki elim diýipdir. Gardaş, Iki alem diýipdir. Biz ki bir zat diýmek sorajak. Ali şebai şebihi şebihi mahlugat diýmek ki. Bagyşla, Hudaý Teala we huwe ma'akum diýipdir. Täwil hem etmeýär. Ejaze ber. Hudaý Teala we huwe ma'akum diýipdir. Oňa näme diýjek bolsaň? Istewa demiýe biz bilenmi? Hudaý ilmi hem ýerde bar. Biz diýek Hudaýyň ilmi hem ýerde bar. Hudaý Teala ilmi bilen diýen zady ýok. We huwe ma'akum diýipdir. We iza salaka ibadi anni Allah fe ilmi qarib diýmepdir. Fe inni qarib. Men ýakyn diýipdir. Istewa demen diýmepdir. Oňa näme diýjek? Ýok, Hudaý ýalan sen ony ony sen ony kabul etmeýin durup bilmeýsen ki. Sen bäd hemmesini kabul eden, biduni inki tefsir eden, biduni inki täbir eden, biduni inki. Sen şey diýýän, sen şey diýýän şu wagt şuny. Ine Imam Malik Kulli ulemamyz şeýle diýler. Ulema ulema Imam Malik rahmetullahi aleyh, haýrul kurunyň adamsy, we sualu anhu bid'atun. Sen gelip bir bidgat zatdan sorap dursuň. Sen Hudaýdan gorkmaýaňmy? Haýrul kurunyň adamlary şu zatdan bäs etmäpdir. Sen 1442-nji ýyldan soran gelip şu zatdan soňra bäs etjek bolup ýaň. Alladan gorkmaly däl dejiň hakynda. Ýok, men bähsim ýok ki. Sen sen tekbir eden şu babatdan. Bak bize diýerler selefler tekbir edýär. Biz Huda ne kadar tekbir eder. Sen lan şu babatdan Hode, men tekbir edemak. Men aýtýan şagir ehli sünnet de. Biz sen sen biz şiga musulman diýes gözüňe dönen. Nirde tekbir etýäs biz? Sen äki Sen sünni. Teleke diýen bula agydalara filan diýen nauzbillah bula Hudaýy erşde diýerler diýen. Bu cür bolmaýar ki. Men niýemak wada Imam Malik rahmetullahi aleyh. Biz etiqadymyz selefi, hop selef selef salih güzeşdigan ümmet. Sen diýen şu hayrul gurun diýen. Biz hem diýen hayrul gurun. Sen siz diýeniz fakat Hanefi mezhep. Biz diýen ýok, ha tamamy ulamay selef diýmiz. Tamamy sahabe, tabiin, tabi tabiin. Gardaş, bir maslahat. Sadaja gürrüň. Etimat etýän ulamalaňy şuň hakynda men bähde çagyrýan. Kep tegerekkä gürrüň derek git ussat bilen getir. Başga zatlara telefony jurla, haýyş etýän. Onsoň maňa oturyp biz elmi bähs edeýli. Oňam sen ýaly gara çoglanlaň näme nämeleri şonda belli bolar. Sen muň sen men bilen oklaşyp durmadan bolýa. Muwahhid Hurrami bilen bäs edýäňmi? Muwahhid Hurrami bilen. Muwahhid Hurrami Instagramda. Instagramda da biz Fezai Hakykyň adamysy biz. Fezai Hakykyda her bir ussadyň getirjek bolsa. Bu Dubaýda, bu ýerde däl. Men näme diýim ptada bolsa. Sen bir bir ýat adamyň ilişki etseň men näme diýin. Ineme türkmen serada şolaň ilişip berelle ba. Etimat edip sylanma dämi? Şolary getir neşesti elmiye. Hiç fezai mede gyk etmäň. Telefonym ma her postuň eteginde bardyr. İnşallah getir inşallah bähs edeyim. Bolýar. Ptada bähs. Eğer inşallah bähs etjek bolsaň men bu kedin ama ola böyle däl. Başga işiň barmy? Ya fakat haýyşym şu Allahym biz hemmemiz ähli towhid istemen hemmemiz bile olalım. Bu hil däl ki sen Hanefi mi? Sen Hanefi düzük biz demek sen ki işte Biz çağırma tabiim teyit edem. Ýüzüňizi aýdaýyn. 20 adam çyjak görüp beremek. Olar iki türkmen sährada men selefi diýe, olar da ähli bedgat. Hem agydaňyzda bedgat bar, amalyňyzdaky bedgat oňa muňa Osmany diýip berdiň. Gulak as. Oňa muňa Osmany diýip at dakyp berdiňiz. Ýaň jynazaňyza çellim, gabyr gazyşyňyza çellim, gabyr gömşüňize çellim, jynaza hereket etşiňizi hemme görüp gaýtdyk da biz bilýäňmi? Siz-de ähli bedgat, siz-de toba etmeli gardaş bolup ýörsiňizden. Ýöne towhid, Bedgat towhid. diýjek bolsaň ki şu şu taglide bedgat diýilmeli Hajy Sen şu taglidi ki imam imam Ebu Hanife özi diýmeýär bir tab Bu-da fedaýylaň biri. Başga musulman dogrudan getireylik. Bähsiň jaýy däl. Bäs etjek muň. İnşallah Taala ussat bilen getirir. Kepsi gürrüňde oturşak da inşallah belli bolar. Ha. Assalamu aleykum. Aleyküm ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamam atıyorsun. Elhamdülillah. Emir sahip kavm ýaşda mı Allah? Elhamdülillah. Kavm ýadyň. Jan Pälwan. Men Ýakup Eýupjanyň dogany. Aý, obamy, adymy dagyk aýdyp oturma-da. Ýakup men. Şeýlemi? Boldy, boldy. Eýupjanyň dogany. Boldy, boldy. Sag-aman otyrsyňmy? Elhamdülillah. Gowmy Emir sahip, ýagşy dälmi? Gowy, gowy. Janyň sag, ýadyma düşdi, boldy, tamam. Elhamdülillah. Gowy dälmi Allah? Jan Ýakup Allah saňa kuwwat Allah saňa kuwwat bersin Emir sahip. Salamat boluň. Ýüzüňiz ak. Bi gelip duran oglan bi özi bellidi selefidi. Hop muny bilen özüň waguzar etmelidiň öz halyna. Kän bäs edip durmaly däl. Bir-ä mesawy men gürrüňim Jan. Gürrüňim men öňde äkide peýjiňde nimäňde soraşdym piwiňde. Men haýygat taryň bir mugdar wagt boldy Türkiýä geldim işlemäne haýygat. Sag. Onam şu ikinni nara bolanda şular dört reket ikinniden öň namaz okaýarlar. Hawa dogry. Şol näme ol şuny bir dagyk açyklap berseň. Hanefi mezhep boýunça ikindiden öňünçä dört rekat sünnet bar mustahap ýöne. Ýassy namazdan öňünçä dört rekat sünnet bar mustahap. Ýagny okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok. Hom Türkiýäň adamlary keşe Istanbulda, Ramiderrede şo talarda bar ahym işkentde biz bolduk şo taýda okyýadylar. Hom okymaklyk mustahap da biri okysa okyar, Okymasa okymyr günä kaçyryr. Aha, indi men Burmana bir ulakan e, bu onwana bir sefir diýjek özüme. Türkiýede gezip ýören haýat ony hesap. Birnäçe gürrüňler bar, birnäçe wagen bardyr, wejdany narat etýän zatlar bar şurada. Men şony şu seň resanaň bilen eşitdirjek bolýan türkmen sähradäki doganlaryma. Ýani damagym dolýar, wallahi billahi damagym dolýar. Şu wagt birnäçe birnäçe aýal doganlarymyz bar. Muteessifane, muteessifane bilmeýän näme diýip bazara şular gelip bazara e, biduni inkiýallaryna mähremi bolsun gelip şutak tijarete gelýärler. Allaha gasam Emir sahip Allaha gasam ýani wagan men elenen özüm märif etmän razy. Türkmen sährada Dini diýanat beter zeýt Emir sahip. Sen bilen Mufti Merdani bet et şiken. Her kim madra neme etjek bolsada elam meň piwime gelsin. Men-de bäs etmäne razy. Siz bet et şiken. Allah size towfyk bersin. Allah size kuwat bersin. Siziň kefiňize gulak asyrla millet. Şu wagt badara bir mu'zeliki bar men şu wagt eşara edip otyryn. Siz şoňa-da badara şu taýda şu tribunyňyzda badara şoňa metreh ediň Emir sahip. Zenanalarymyz, aýal-ogullarymyz, ýäni badara 22-23 ýaşyndaky gelin-gyzlarymyz Türkiýä gelip tejaret diýip, ýene bir zat diýip, ýäni wagan şerm etýän. Çäkleri doly sigar. Wallahi billahi çäkleri doly ýene bir kuf. Şular bilen eý Türkmensähradäki zenanalaryňyzy iberýäňiz. Aýa şu çörek wallahi billahi iýmesi barmy? Ýani dine diýanat şu taýda barmy ýa Dine diýanat her 500 metrden her 500 metrden mesjit bar. Eýni mesjidi Aýa Sofiýa meňzeş edip bejeripdirler. Düşündirip bilýärmi men saňa? Onda şa gören bolsaň. Her 500 metrden mesjit bar. Mesjitlimiz gark doly. Mesjitler şu taýda gark doly. Emme Türkmen sährada eý ulemaýy ki hususan men eradatim bar. Hajy ahun Ýarmed ahunyň ogly kim oň ady? Emjid ahuna. Emjid ahun jan tagsyr. Gözüňize döneýin, siz mes'ul. Biziň mesjitlerimiz, men özüm obamyň muezzini. Emme ertir namazy iki nefer, üç nefer. Eşitdiriň şulaň gulaklaryna ulamalarymyz. Siziki etdiaýy, siziki etdiaýy berhakly etýäňiz. Öňräkde men başga bir bäsleşige geldim dememize helemi Emir sahip. Men diýen şu gelýä biziň ulamalarymyz sizi şu wagt bile çalyşy çekjek bolup ýörler. Siz meger özüňiz berhak bilmeýäňizmi? Özüňiz berhak bilýäňiz dämi? Hop özüňiz berhak bilýäňiz. Şu wagt din, diýanet, islam elhamdülillah dünýede bigadri roşd edip otyr. Bigadri roşd edip otyr ki esen kulli garbileri, imperializm sen her kime aýdaga. Şular ýani galdylar. Şu din näjirik terakki edip otyr. Men sizden sualym bar, ulemaý Türkmen sähra. Siziň şu terakkiýe dini yslamda nagat sehmiňiz bar? Men diýen sefr sefr. Sefr sefr. Geliň diýanaty görjek bolsaňyz, geliň ta Istanbula geliň. Istanbul ki, ýani häki. Emir sahip mesjitlerimiz bar. Onam da, onam da şu zenanalamy şu ýüzüň üçin ibermäň. Walla näme diýip iberýärler. Ştada bardyra Emir sahip biz ýaňky jumgadadyk. Bir maşynly gelip bardyra olakan olakan patron diýerler da bu ýaňky karhana eýlerine patron diýerler. Bir arbaply geleli ahyryn sistem maşyn ýani maha bir 5 million şaý sawarylaryň gyýmaty bolsun. Şu halatda bilen karmentlerin me tüke nemelerin gulplaýarlar karhanany çykyň diýerin erkek diýerler. Karhanany gulplaýarlar. Getirip badyr olakan karmentlerini zatlaryny jumga bilen okyp ýamaşap gidýärler. Bir sagatda öz wagtlaryndan berýärler nemelerini. Emme mütäessifane biziň towarymyzy ojur edýär. Onam-da şulaň gyz oglanlary, zenanalar gelip biziň ýanymyzda bar-da, şol aýlanyp gelip berler. Allaha kasam birje däne tary mugdun görmersiň. Bahijap. Emmä şu biziň zenanalarymyz, gyz oglanlarymyz bärik geçýärler. Hudaýa garyn şu eý neme nemeden açylan ýaly lijulwar. Men ýani şerigatda şerim ýok aýdasym gelýär emma lijulwar. Bir tap kellelerini merzen geçdiler kellelerini loht etýärler. Näme diýip şeýtýäňiz? Hany biziň ulamalarymyz? Nädip enzar etmeýäňiz? Nädip aýtmaýaňyz? Siz mes'ul. Gelýäňiz Ptada Badyr bir berhak aýtjak bolup ýören adamy kefe gürrüňe gelip özlerini janyny feda edip otyrlar. Siz küllen şahs bilen işiňiz bar. Siz din bilen işiňiz ýok. Ýakupjan, eşitýäňmi? Beter hak etmäli, ulamada türkmen ilede aýtmaýan ne, aýtýan ne kän, eşitýäňmi? Ýöne şu aýtmaň bir ugry bar, biziňkiler umumy şoň ugruny bilenaklar. Ol aýtmaň ugry näme? Aýtmaň ugry öňçe imany gabylyndyrmaly, imana çagyrmaly. Emir sahab, Emir sahab, Emir sahab, gözüňe döneyim. Biziň türkmen sähramyzda ba içgaly men aýdaýyn ulamalara. Ulamalarymyz fakat diýýär, eý, namaz oky, namaz oky, ähkam bilen iş pişi. A sen imanyýat bilen işleri ýok, jan Emir sahab. Men şony aýtýan öde. Imanyýat aýtmaly. Iman iki wagty bir bir musulmanda iman joşmasa, ähkamyň tarapyna gitmeýär. Asly muşkila şol imanyny aýtmaýanla ondan bärde muşkil näme bilýäňmi? Ondan bärde muşkil şi biziňkide şi aý gyrky ýüzi ýyly set derset men gasam içip aýtýan henefi mezhepde ýa haram ýa haram hökmünde wagty men ahun bolup şony iýip ämin diýip millete gürrüň bersem şi nirde täsir goýmaly? Şi zatla bizi batyrygly bilýäň ozam ol biziň hüjrelerimiz ella maşallah ähli hakdan başgasy bar ahy O millete täsir goýma dursun, şu öz mollasy ki on ýyl indi okuyara, şony bir hudaýlykly, pygamberlikli dogry adam çykarmasy kyn bolýar. Näme diýip? Suht harap. Gürrüň suhtda ýatyr düşündirip bilýäňmi? Hop, Ýakupjan beter uzaklaşdyk bolýar inşallah men muň hakynda has gürrüň Bolýar, beren ýüzüňiz bolýan. ak, Allah towfyk bersin. Biz siziň arkaňyzda Emir sahib. Allah towfyk bersin. Allah uzak bersin jezakumullah. Salam aleýkum. Maşatjan gowmyň? Salam aleýkum Ahun dede. Salam aleýkum. Ahun dede gowmy? Elhamdülillah. Jan Maşatjan saglykmy? Gowy elhamdülillah. Ahun dede bir sal e, elbetde ýaňkydan biraz gel aýdyp bilýän ýaňky dostdan. Eý sen erçekden şo gürrüňden. Şeýle Sen ýok, soraň ýaňky biraz Türkiýäni Arabistana döndürip-de beter dogrusu diýýär dagy. Ýok, sen fakat E, Ahun dede şu Tamam. Kamat Kamat şu bir Türkmen sährada baýarak bolupdy, başga ýerlerde kän kamat men eşitmeýän eýläk beýläk gidemde. Benderleňgide Salam aleýkum eşitmedim. Ahunjan. Ýok men janyma ot Allah da kuwwat, hop bir Bawdem sual etjek ýaşma bolýan, agam. bilmeýän hop bir ahunada bir Salam sual ede. aleýkum. Ýük sual ede ahunada. We de kamadyň gürrüň bar ahy, kitapda ýok zat dä. Inäleki biziň Şerhi Wakaý diýip bir kitabymyz bar. Şu Şerhi Wakaýaň galyban 169, 170, 71 şu aramyka diýýän. Şu tada ba Kibar ahim we teswibu hasanun diýýär. Teswip diýenleri näme? Azanny teswip diýip elany dowamy diýilýär-de. Ýani ýamaşadan bir elan. Namazyň özi bir elan, namazy gelin diýip dur. Kamat diýdigi näme? Ýani namaz dikeldi, namaz başlady diýip aýtdyk-da. Kamadyň manasy şo. O zaman ahim şoň fukahana, Hanefi mezhebiň fukahalary Kurandan, hadysdan istinbat edip, şon hadysda-da şoňa meňzeş zat ýok däl. Hamana Pygamber Hudaýsalam bir namazdan bir ýatyk galan wagty bolupdyr. Hazreti Belal Habeşi radiyallahu anh gelip Es-salat, es-salat, ýa Resulallah, namaz, namaz diýip gelip oýandyran ýeri bar. Bir. Om ondan bärde Hazreti Ali radiyallahu anhu ondan sabyt. Hazreti Ali radiyallahu anhu ertir namaz mesjide geleke Es-salat, es-salat, es-salat diýip gygyrýarmyşdyr. Soňram fukahalarymyz zatlarymyz hany mezhep ulamalary şi meşgulyýetde köhelipdir, muftyla, ahunla, ulamala olary öňçä ejaza beripdirler. Aga azandan başga badan şolarda aýdaň namaz palança wagt bagalha diýip. Soňram kesalet ýagny gaflet umumy bolugly bu wagtda maşyn motor zatlar üstüne gyk çyk elany dowamy ejaza beripdirler. Osam eger mezhep boýunça şol ejazany ejaza ýerinde goýulsa ejazasy bar. Ýöne türkmen ilde gynansak-da şu ejazasyny ejaza ýerden çykarypdyrlar. Awwala aýtmadyga wehhabi diýerler. Hop, hasanun diýipdir-de, etseň gawy, etmeseň hop günäkärçilik ýok-da, mustahap-da däl ýagny. Mustahap-da diýmedi, hasanun diýipdirler, bilýäňmi? Onam bar ahym eger şuny şu hetde goýsalar hem hiç kep goýmadylar gynansak-da. Ikilenjiden-de bar ahym muny hetmin aýtmaly, aýtmasaň bar ahym bir aýyp gelajak ýalak etdiler. Bular-da dogry däl. Onşa şu. Türkmen ilinde eger şu kitapdaky bar zady kitapdaky öz hetdinde goýsaň, onda ejazaty boljak. Ýöne şo türkmen kamatly bar-a. Bulaňky kitaba görä dä gynandykda. Çom bula aýtmadyk adam wehhabi diýerler, aýtmaklyk hetmin aýtmaly diýerler, aýtmadygy günäkär bilýärler. Ozam türkmen akuly şony edip durlar, kitapdan çykyp eden zatlary ýok, kitapda bar zat. Ýöne kitabyň tertibinden çykyp eden zat. Bu ýene bir gürrüň başlady. Weli o-da şi, şu namaz kamat diýdiň näme? E namaz başlat diýip aýtdyň ha. A kamat diýip dur, 15 dakika soň namaz okaýar. O muň özi bir ýalan. Düşündirip bilýän bir ýalan şu. Sen namaz başlat diýip millete habar berip dur. Sen kamat diýdiň näme? Bar başla da indi. Ýok. Aga kamat diýip täze hak kylmana bolýar. Bu da ýalan bolýar küllen. Dogry da aýtýar. Ahun näde indi bir bir million Ahun näde şu bir bir million Türkmen särada şu ýok bir kamat eşitdim menä. Şu Bender Abbas tarap edip gördüm. Aýlanyp ben Ahun näde işim bir forumrak aýlanyp ben. Başga bir ýurtlarda adyl görmedim. Aý Iranyň daş-töwereginde görmedim men şu bir kümmetçi Türkmen särada bamka diýenler. Bu tasynyň ulamalary dur bineleri bar, dur negeli edipdirler, agaşyň il mäksedä baragly, il tenekä baragly gerekkä diýip aýryp goýberipdir. Biziňkiler aýryldy boldy ki, oňa wehhabi diýdiler soňra. Ahun hadi ýene bir e, bir nezer fakat. E, oglanly bir diýýär-de maňa sual zat sorady diýýär. Men aýtdym, näme özüňiz gelmeýäňiz diýemde. Özümiz gelsek-de ertir sen ne görünseň diýýär, wahhabi diýip aýtýarlar diýýär. Görünen at ýene görünen at da şöyle. Bu da görünen at. Ýok. Ýok, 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 düşündirip bilmedim. Salymy aýdyp bilmedim. Ahun eder. Dost ogluly maňa sal berýär da. Dost ogluly maňa sal berýär, sorap berýär. Menen özüm gelýän soragan diýende. Onu ýok diýip, biz barsak diýip, wahhabi diýip, maňa maňa da diýelim diýende, bilýän, saňa da diýelim. Ola da ola da görünmänjek sorasyn diýende, görünmänjek. Hawa, men aýtdym, bir diýdim, näme aýyby bar? Onda diýdi, ýok diýdi. Barsaň diýdi, wäbi diýip aýtýarlar diýdi. Men aýtdym, e diýdim, byjyk-da bolýam diýdim. Onda hawa diýdi, bolýar. Bir şony aýt diýdim. Ahun näde bolýar, Allah kuwwat bersin. Bolýar, bolýar. Assalamu alaykum. Allah jazaý haýyr bersin. Assalamu alaykum. Alaykum assalam. Han oglan sen gowmyň? Assalamu alaykum we rahmetullah. Gowy dämi ýaş malyň Ahunjan sag-aman otyňmy? Allah kuwwat. Salamat, gowmy özüňiz? Gowy Hudaýa şükür elhamdülillah. Özüň gowmy? Sag bol. Jan Pälwan, soragyňy haýda. Menä bir iki däne soalym bar, birde halyň halyň soraýyn diýdim. Jezakumullah, elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Gowy Hudaýa şükür elhamdülillah. Ahunjan, meň soalym şu ki, şu wagt iki däne ýoldaş biz işleýäk, bilýäňmi? Hop. Hawa, iki däne ýoldaş işleýäk, onam o ýoldaşym gelýär meň işimi töketişýär, bilýäňmi? Şeriki, meň diýişimi, oň diýişi. Oň işi juda, meň işim juda, bilýäňmi? Näcire boldy bi? Ikiňiz şeriki. Hawa, ikimiz şeriki, meň diýişim şeriki, oň diýişini şeriki, bilýäňmi? Hawa, Ýagny ikiňiz-de bir-biriniň işine kömekleşýäňizmi? Hawa, şoň onam puluny-da bilýäň deň bölüşýäk. Hop. Hawa, meň işim meselem bir iş, oň işi-de başga bir iş meselem. Ikimiziň işimiz bir iş däl, menzurum bar. Işimiz juda-juda fark etýär her işimiz. Hop. Hawa, ony bilýäňmi, bi ýaňky ýoldaşym gelýär maňa işleşýär. Onam işimiz tamam bolýar. Onam meselem 2 million alýan bolsak, nefere 1 million bölüşýäk. Hop. Onam men gitýän oň işine işleşýän. Oň işine işleşemde, onam oň işiniň ýarysyny töketýäk, puluny bilýäňmi, ýarysyny tökedemizde puluny alýa, meselem 1 million alsa nefere 500 bölüşýäk. Hop. Hop, onam ýarysy işi galanda gitýä o özi işleýä maňa aýtman habarsyz. Şoň zady näme? Etýän işi dogrumy? Hä ýok döwede awwal özüňiz öz araňyzda näme söz eden bolsaňyz Şu sözde durmaklyk imanyň tagazasy. Ýogsam hadysda gelýär-de, hadysda gelýär. Iki nefer şerik bolup-da, bir-birine hyýanat etmese, Allah Tagala şonuň kömekçisi diýýär. On wagt ikisem birine söz beripdirsiň, şu söz arada sözde durmasaň, oň yzynda Allah Tagalaň mededi bolmaýar, kömegi bolmaýar. O gaýtam haýsy bir arada hyýanat etse biraz dostlugy bozar ol. Bir dabara hem çemçe bilen ýygnan çanak bilen dökerliň. O dogry däl asyl. Ýöne men bir maslahatym bar eşitýäňmi? Men-de özüm traktor sazdym men owal bilabasy girmärkä. Men-de näçe işi şeraketi edip gördüm. Türkmenleň bir aýdan kefi bar. Itiň-de bolsa ortak bolma diýipdir. Ortak maldan el çek. Hättel imkan bolýan bolsa, käbir mejbur bolýar, puluň ýetmände bir zat etýäň. Bula gurbanyň bolýan aradaky dostlugyny bozýandyr muny. Aýryň ýok bolsun. Öz günüň öz aýagyň bilen öz dursaň gowy bolar. Dogrudyr, dogrudyr. Hawa ýene bir sowalym bar. Jan. Hawa, onam şi biz bilýäňmi dogrusy namaz bir okyýak, bir okymýak bilýäňmi? Onam şo ertir bilen namaza bir birnäçe günläp turýak ertir namaza, onam soňram ma şo turup bilmedik günümiz soňram aslanma ýüregimizde çyg galyp bardyr, şony ertir bilen turup bilmedik diýip gynanyp okymýak, namaz galýa. Onam birnäçe muddet okyp başlap bilýäň, okyýak, okyýak, meselem ertir okyýak, 5 wagt okyýak. Soňram bir gün turup bilmedik, soňram namaz şo-da şo galýar. Şu näjele bolup zat bolýar, şony näme etmeli bolýar ki bilýäň, namazy goýbermäýli. Sen üç zat etseň, namazyňa gaýym bolarsyň. Bir-ä doga et Allah Taala. Ýa Allah, şon Hudaý Taala Kuranda we inneha lekebiretun. Şu namazyň özi ulukan kyn zat diýipdir Hudaý Taala. Ulukan zat diýipdir-de. Olam şu namazyň özüniň hakynda doga ediň Allahdan. Ýa Allah maňa asan et, maňa towfyk ber. Meň zehnimi aç, ýüregimi aç, towfyk ber ýa Alla. Men şu namazyma gaýym duraýyn diýip özüne ýalbaryň. Günäden gaçmaklyga-da doga ediň, taat kylmaklyga-da doga ediň. Bir-ä şi, bir-de gawy dostlar bilen gez. Bir dostlar bolsun ki sen namaza turuzýan bolsun. Namazy gawşak duranda häýt diýip bar ahim, sen gaýrat et, Allaha özi teşwik berýän bolsun. Üçünjiden teleke dostdan gaçyň. Şu üç zat bile bolsa inşallah gün-bugün ösersiňiz. Doga, Gawy adam bilen bilen gezmek, teleke adamdan göwrä çekmek. Olam ýaňky aýtýan zadyň bar, ola dogry şeýtanyň islegi. Bu bir dastanlarda gelýär, bir dastanlarda gelýär ki, iblis bir adam bilen bir binamaz adam bilen bilen ýoldaş bolanda, ozam ol ýaňy daň atanda öwrälik ugrarlarynda o ertir namaz geçiripdir, öýlän geçiripdir, ikindin geçiripdir. Şu agşam bolar bolmaz gaçyp gaýdypdyr diýip, Iblis, men Adam ata bir başym egmedim, sen ertden bäri dört wagt, bäş wagt Hudaýa sežde etmediň, sen näce adam diýipdir, bilýäňmi? Ozal şon ýalak gerekde biz şuň kellämizde galmaly ki şu Iblisi ki Iblis bolupdyr, Hudaý Tagalanyň gapysyndan kowlupdyr, şu ýekeje birçe Adam ata sežde etmäpdir. Oňa ol iblisiňkide ne azan bar, ne tekbir bar, ne türkmeniň kamady bar. Hiç zat ýok. Ýa usjudu li Adem diýlende sežde etmedik derekli Hudaýyň gapysyndan kabul bolmasa, biz indi ştady ýatyp galyp durus dämi, şeýtanyň birini döwmeli. Turýaň, gün dogup dur, gün dogandan 20 daňa soňra ýuwaşjadan azan çekýäň, özüň etseň bolýa. Öňçe iki rekat sünnetiň kazasy diýip durýaň, niýetiňde kaza näme diýip başa aýlap durma. Duň şeýle ýürekden ertiriň iki rekat galan sünnetiň kazasy. Allahu ekber diýde dur şeýtde. Öňse sünnetiňi oky, soň ýogsada tekbir aýt, farzyňy oky. Ebet namazyň geçirme, şonuň özde bir adam binamaz bolsa bar binamaz. Men saňa açyk aýdaýyn, eger binamaz biz ölsek imansyz gitýäs, oňa şek ýok ýagny. Binamaz biz eger ölüm başymyza gelasa, biz biiman gitýäs. Oňa Hudaýdan ondan gaty gorkmaly. Binamazyň hakynda 15 däne azap bar diýýär ulamalar. Awwal başda näme bilýäňmi? Günäň şonda bereket ýok diýýär. Dogasy kabul bolmaýar diýýär. Sadakasy-da kabul bolmaýar diýýär. Başga adamlar şoňa doga etýär, o-da kabul bolmaýar diýýär. Bilan söz ýüzi-gözünden diýýär, gawy adamlaryň nury aýrylýar diýýär. Bäş däne azap şu dünýede bar diýýär. Ine, öljek wagtynda gaty suwsap ölýär diýýär. Gatylyk bilen jan alynýar diýýär. Barjak ýeri-de dogry jähennemde gabryň içinde. Gabra girende lawurdap duran ot üstünden, şol hormat Hudaý saklasyn gabyr daralyp, gabyr ot bolup, ertir kyýamat gününe barahym Görden gopanda şoň maňlaýyna barahyn kafir ýazygylýar Hudaý saklasyn. Ýöne Hudaýyň sözüne senden nada kafir ýazygylýar. Oda şu taýdan namazy inşallah gaýym durjak bolsak şol we de dua ediň, gawy adamlar bilen gediň, teleke adam bilen gaçyň. Gawy adam diýenler gawy guruhda şo. Gawy peýişde şo. Gawy bir zatlary bolsun ki sen imanyň gawylandyrýan adamlar, ulamalar, dostlar bolsun. O teleke zatlardan göwrä çekseň inşallah bara bara şu namazyň bereketi hem dünýäň hem ahyretiň abat bolar. Bolýarmy inşallah? Hey maşallah sag bol eliň agyrmasyn. Ahunjan bir haýyr dua edip berseň bir hey göre eliň agyrmasyn. Bir haýyr dua et debe. Boldy musulman doganym. Eliň agyrmasyn sag bol. Saňa ýalkasyn. Allah ejriňi bersin inşallah. Bolýar. Salamat bol hoş onda. Bolýar. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ahunjan gowmy? Ýakupjan gowmy? Sagmatyňmy? Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Özüň gowmy Aluhanym? Salam bol. Jan Ýakupjan soraň boldumy? Hawa, Ahunjan şu e, şu agzybirçilik murat diýenler şu feza mejazi mutuşennis bolmar ýa bir pişnadym bar da. Elbetde evvel bir aýdyldy, ýöne icra bolmady. O taraplardan icra bolmady. Am e, şu peýişleri bar. E, men diýen şu diýen sen kitabyň nagda çykdy damana. Ki hanide nagda edip otyr ki, Ibullah Hunidri nagda edip otyr. Şo e, muhteremana nagd edilse, seň nezeriňden muşkila ýok, dogry dämi? Oňam Ýa, asla muşkil. E, ýene bir laýwlary bar, ke heý göre naju, mesle Molla Metin, Molla Hemze, Hajnebi, şula dämi laýwlary goýup otyrlar ki, mütäessifane bir tahassusy laýw dä, heý göre najur zatlary da agyllaryna alýarlar da. Meselem, sen muhtereme we tarapdarlaryňa biderek zatlar aýtýarlar. Ondan gelende-de eger şolara biz näme taksirleri zeň ursak, misli Amjid ahun taksir ýanaga şulara zeň ursak ki şu laýwlary aýyrsynlar. Bir Amanullah ahun aga öz tarapyňyzda bir däne ahun, meselem, hamin Ustad Hajy Gurbanpuryň özi ýa Habibullah ahun ikdiriň özi gelsin şu zatlary metre etsin, nagt etsin, muhteremany. Hop wagan biz muşkilimiz bar da tarapy mugabil bilen. Hafiz Amanullah bilen muşkilimiz bar. Akideti taýdan muşkilimiz bar. Başga zatdan muşkilimiz bar. Şulary muhteremany özleri hal etsinler. Meselem şu ahun gelsin şu tarapa. Bakan bir edep. Ondan gelen bu taýdan hop kitabyň nagt etsinler. İnşallah ki öğrenmenden bu düşündürüp sadece muhteremany edep aýdyp Benim tarafımdan näme bir zat bardy. Şuma Kim Ebu Faiz we şuna da lay var. Elbette şolar ýygnasalar gowy boljak. Yani eger bir mukdar kabul etseler gaýtadan ýygnamaly bolýar yani. Sen Bolýar inşallah. Bolýar, müşkil ýok. Eger sen ýaňky aýtýan mesele bar ahy. Ýaňky aýtýan mesele eger bar ahy bir göreýin. Şoň sesi. Oň sesi. Oňa-da, oň sesi oňa-da aýtjak bolýan bar, eger şuny awwaldan da şu form edilse, ussatly orta gelse, beter gawy boljakdan. Siz gaýrat ediň, beter gawy etýärsiňiz. Inşallah bu tarapdan bi ehtirami bolmasa bar, biziňkiler awwalda bir ganymatly şol ady näme, ebabil saklap bolman ýa. Bärkili ýene-de kän gawy bilýäňmi? Bärkilem kontrol inşallah men bilen. Hatda şu ebabile ýerine oturmaklyk inşallah men bilen. Ýöne şulary öňüne geçsinler çäşme inşallah men muşkilim ýok. Hawa, ebabile men näme peýjine girip däm bir nesaýahlar etýän. O bende Huda da diýe. Baba şula diýe kuta gelen ak diýe, şula kuta gidin diýe da. Kuta gelsele diýe. Bolar. E, Ussady toýun etmesen men etjekkä diýe. Bol Ýakupjan, çäşme inşallah. Men elden geleni size gaýrat et. Mahtumjana salam aýtdy. Mahtumjan aňryk salam aýtdy. Bolýar, hoş. Allah kuwwat. Wa aleýkum aleýkum. Salamat boluň. Sagda görşeýli. Sag bol. Jazakumullah. Agaý Debeji. La ilaha illallah Şura İslamini bir bir gije getirecek we musulman dogan seňki bolanak. Hasbunallah we ni'mal wekil göreli. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Ahun näde näce gowmy soranda? Elhamdülillah tamatyňmy? Elhamdülillah. Can Ahun näde bir soragym bardy. Hawa. E, esel mowretden biz esel alýas, meselen tebiina indi ondan bir diýerler. Indi şekeri ne forumdaka? O da şoporym park etmeýär. Öyle mi? Ha, şoporym. E, o da, o da on. O da şoporym. Hamana o da ferezenli. Ne sen şu ekin ekýän, ekin ekeňde küt bermeseň bir mehsul berýär. Küt berseň edafarak berýär. O kütüň üstüne barasyn şu tada bir suwlumy ýa suwsuzmy diýen gürrüň ýok, bilýäňmi? Ders guýupdyrsyň, edam harç etdirsiň, edam harç edeniňe görä sen gowrak mehsul edýäň. O zaman şeker diýip duranlar, eger sen şeker bermeseň gyşyň güni saňa zat ýok. Gül ýok wagt saňa zat ýok. Pesende şu harç etşiň ýalak, näme edip dursaň Ýok. mehsul etýäň. Hawa. He, şekeri de biz işleýäs-de, meselem, tebigy alýas ki, hop, ondan bir diýerler. Ýöne indi şekeriň mowredini men eşitmändim, ýöne bilmeýän şaýy şekeri de şu jüre bar. Şekeri de eýni şo fark etmeýär. Indi küt berýän ýaly, şo-da fark etmeýär. Ikisi o-da ondan bir. Boldy. Elleň agyrmasyn, Allah kuwwat bersin. Ajap bir taňňyr ýalkym näde? Tamam. Allah ýalan bolsun. Oňa Başga kim Musulman dogan Rahmat Tumaç. Rahmat Tumaç. Hop. Zahid. Assalamu aleykum. Wa aleykum selam. Salam atıyorsun. Gowmy Ahun ýagşymy? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Gowudyr şükür. Jan pälwan. Bir sorag atdy Ahun däde. Hawa. Be oglanlaň mer diýdi ýaňy men görüp, şumat şarap içýäň, zat içýäň diýdi, ýöne namazymy-da geçiremok diýdi. Şu näjerekdi şoňky? Öde bir adamdan bir adamyň hakynda pygambermizden sorapdyrlar şony. Ýa Resulullah diýipdirler. Palany ogurlyk depýär, palany ogurlyk depýär, namaz okaýar diýipdirler. Pygamberimiz diýipdir, şoň namazy, şoň namazy çalamjak şondan alyp galar diýipdir. Soram galypdyr şo. Otam şo musulman doganyňa tabşyr. Eger terk edip bilmän ýerem bolsa, namazyna paýbent bolsun, namazyna doga etsin, ýa Allah, sen şu şerigatda haram edipdirsiň, Towfyk ber men şine gewrämi çekeýin diýip ýalbarsyn. Inşallah ýakynlykda ýüregine ýagtylyk geler, aýrar inşallah. Bolýamy? Ýok, kän-de zat edemok diýýär, aýdan bir, iki aýdan bir, aý birden-de bir dört-bäş pik diýýär, bir zat diýýär, şoforym kän zat edemok diýýär, ýöne namazym-da etden geçiremok diýýär. Ýüreginde-de onda küllühim aýyrmak bar kim. Ýöne şoň bir näformdygynda pes, ol namazyny okyp berse inşallah aýyrar onda. Inşallah şoň berekedini şony aýyrar, ýöne şoňa aýt, şuňa-da pygamberimiz aýdypdyr, bir adam arak-şerap içende, şoň günäsi şijre ulakan ki, 40 günläp okan namazyň sogaby berilmeýär diýýär-de. Onuň anda ulakan bir zerer bar, şondan göwremi şondan çeksin inşallah, bolýar. Bir bize-de doga et ahun nädi ýolla bizi bir sagaman baraýyly sagaman gezeýli. Bolýa inşallah saňa has doga ederin inşallah bolýamy soňra. Inşallah sag bol salamat bol. Bolýa bolýa sagaman gezeýli. Sagaman baralyň Allah ýaran bolsun. Şeýdi şeýdi. Bismillah. Üç nefer men gurýan umuman bir nefer gelýär gurban boldugy. Ýadaňrak oglanlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Sag atıyorsun. Ahmeda gowum sagaman mı? Elhamdülillah. Gowum özüň. Ahmeda bir iki tane soragym atdy men. Hawa, aýt göräýli, bilýäsmi? Hawa, evvelkidäki şi e, kyýamatda diýdiňiz, meselem şehwet o şinjek zat ýok diýdiňiz. Dogry Ýene dämi? bir aýdanyň näme diýdik? Näme? Kyýamatda o, o dünýede, o dünýede şehwet Ha, zat ýok diýdiňiz. Şeýle dogry dämi? Ýok. Ýok, bu dogry Ha, däl. aha. Belki, belki bir adama pygamberimiz diýýär, bir adam sag-aman o dünýä jennete aşsak, her adama 100 adamyň güýji beriljek diýipdir. Her Hawa. adama 100 adamyň güýji. Şehwet ýok diýen gürrüň ýok. O da öz jaýynda bar. Hop, Hop, onam za- başga? beýle zadybere zadybere de bolmaýar, dogry dämi? Zadybere de weziň o da bolýar diýýär. Ýöne şo daşda bolýar, Öýlemi? diýse da ulalýar diýýär. Kuran. Onuň ikinji soragym da şi e, öňki live-yňda bir zadyny şu azan zat düzde çekilse diýdiň. Şol e, düzdäki goýun çopan hulasy her näme bolsa eşde şola şahit bolýar Hudaý diýdiň. Onuň aýa Hudaý şahydy niýazy barmy? Mege hazir nazir dämi Allah Ýewede Hudaý Taala şahyda niýazy ýok. Ýöne Allah teberek we taala bendäň derejesini artdyrmadan üçin Kuranda sure Ýasinde gelýärdi, Ýewme teşhedü aleýhim elsinetuhum. Ertir kyýamat gün öz diliň şaýat boljak. We eýdihim elleň we erjuluhum hatda walahim aýaklaň we juluduhum hatda hamyň. Ýagny o teleke adamlar bilans we telekeçilik edende inkar etjekle şolaň aleýhine dil, el, aýak, ham şaýat boljak. O tarapdan-da gawy adamlar-da gawudan gawy zatlar şaýat boljak. Ine-alekem ol adam günäkärçilik edipdir, hata edipdir, Allahdan dergahynda hata bilen barypdyr. Şo zatlar şaýatçylyk bolup, inşallah şoňa meňzeş zatlar şafaat bolmaklygyna sebäp boljak inşallah. Boldy, saňa aleyküm. Assalamu aleyküm. Waleýkim assalam. Jazakumullah. Bolýar. Musulman dogan sen sesimi eşidýäňmi? Eşidýän, assalamu aleyküm. Waleýkim assalam. Sag atýarsyňmy? Sag atýarym ahun. Gowmy halyň? Elhamdülillah gowy. Jam musulman doganym. Bir soalym bar şu. Men e, hiç kim senden soraman şuny. Men heýran galdym. Hawa. Munazara näme boldy? Munazara gürrüň pahş boldy näme bolsa belli boldy. Ha, belli bolmaz. Şenbe diýdiň, falan diýdiň. Ýok, Ahmet aga Gurahymyň tagty bilen şo gije gepleşemde şenbe diýdi, bilýäň. Onuň tagty bilen gürrüň etdik. Şon şum barsak barahymy barmaly ha barmaly etip durardy kändi. Onuň bir maslahaty etdik. Aga, öwde biz elhamdülillah barahym öz aramyzda belli boldy näformlygy. Inşallah Allah sen nesip etse geljekde öwde boljak inşallah. Ýok, bir molla hem hü şu gije ta on gije gitjek diýdi. Bolmajak zat aýtýar ha, bir oturyp bir kelläň bir iş. Ýör şu wagt gideýli, ýör şu wagt meger boljak zatmy gijäň içinde. Ahun adam ýaty bir zat. Ýo bir zady bir mentygy aýtsaň bile işim ýok ha. Men seň tarapyňda oň tarapy mentygy zat gijäň içinde nirä gitmeli ahy. Bir bolmajak gürrüň diýende. Bir zat aýtjak bolýar, aýtýan. Şu gürrüň. Awa, bir bolmajak gürrüň ama. Jam Yo musulman ahun başy men sen bol gadyma men der awa mun derkul aýt ýani bir gaýry bir mentygy zat däl ýani mentyk bilen gitmeli ki ýogsam bir hemişelik bir palan palan diýeniň bir peýdasy ýok diýende. Ikilenji soalym ahun näde? Onam şi munazarany gably munazazy aýtýaňyzmy ýa hemişelik hapa film pakş etýäňizmi? Ýok, biz ony hususyja bergüzar etýär. O hem filmerdary bolýar, soňra pakş bolýar. Hawa. A, soňra sen elam etýäň aga munazara boldy, tamam boldy, filmini özüňiz pakş etýäňiz. Aslan. Bizde filmlerde ýetdi. Ha, berekella. Şu beter gowy, şu beter gowy. Aslan Ali biz avam millet de şuňa razy. Masalan iki tarapdan adam üýşmesin, öňe şu şu janjalla bolmasyn, beter gowy şu. Indi soalym ahun näde şu şu islamda ne kadar zatly gelipdir de şu masalan sen aýtýaň Nevede Nuh derse şu 300 neferden ne hiç gaýta düşünen ak şoňa. Şaýat bir ahun molla düşünýän bolsun. Meselen şu agyde bilen iman. Agyde näme diýilýär, iman näme diýilýär, hele? Bir-de e, mustahab, sünnet, farz, wajyp şula näme? Ýa mekruh. Indi bu zatlara biz tagryban bilýäk ki, farz näme, wajyp näme, mustahab näme, sünnet näme, mekruh tahrimi diýen. Men ýazyp goýdum da şu wagt. Agyde, iman şularyň üstüne bir aýdyp biljekmi näme? Agyde diýip näme agydaň bolmaly? Iman diýip näme diýilýär? Wada akyda bilen iman ikisi aýry bir gürrüň däl. Akyda agytdan gelinýär. Bir duýgy bolýar adamzadyň wujudynda, şony duýýarsyň, şeýle bolmaly diýýärsiň. Bäri başynda ol türkmenle gije ýatmakaň iman tobaň öwür ýatyryp ämentu billahi Allatagalaga iman. We melaiketihi perişdelere, we kutubihi tamam inen kitaplara, we rusulihi tamam pygambarlara, wel ýewmil ahyr ahyrky gün dünýäň dargajakdygyna, wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala haýyr şer Allah tarapdanlygyna, ýöne haýyr Allanyň fazly, şer biziň bolup berşimize görä bolýanlygy, wel ba'si ba'del mewt ölenden soň direlmeklige, bäri başy şu wagt şu ýedi zada iman agydaň bolmaly. Farz diýen zatlary şerigatda bir hokmyke şony Hudaý Taala ýa Pygamberimiz bir aşkar edip aýdan zatlary bar ki şony inkar etmeklik bilen adam dinden çykýar. Şoňa farz diýip aýdylýar. Hamana namaz ýalak, hamana araza ýalak, hamana haç ýalak. Bir zady ki farz diýilýär, şoň delili aňyrdan Kurandan hadysdan beter köre belli gürrüň. Wajyp diýenleri näme? Wajyp diýenleri O-da hetmin etmeli zat. Onda terk eden adam günäkär. Onda terk etmeklik farz ýaly haram. Ýöne delili o farza görä bir azajyk bärräk bolýar. Şo taýdan ony inkar eden adama kafir diýilmeýär. Farz boldy, wajyp boldy. Sünnetde-de iki form bolýar. Sünneti Şu wajyp muakkede diýen bar. näme boldy meselen? Akyna bir läse. Şu wajyby meselen bir mesel bilen aýtsaň. Üç rekat otur wajyp bar şu wagt bilýäňmi? Üç rekat otur wajyp bar şu wagtda mana. Şoňa hamana şo şo wajybatyň biri şamana. E şoňa meňzeş haýsy bir şerigatda bir zat wajyp diýilýän bolsa, şo wajyba inkar etmeklik adam dinden çykarmaýar. Şoň delili farda görä biraz etegräk, ýöne şoňa fasyk diýilýär, fajyr diýilýär, bilýäňmi? O zaman bärde sünnetler bar. Pygamberimiziň sünnetleri, indi sünnetleriň hökümleri, zatlary delili kuwwat bar-da, hamana şu wagt şu sada biriniň ýeri bar. Şu ýer senedi bar, 50 ýyl mundan owal şuň dädesi bar, ahym şuny goşullap senetläpdir. Bärde ýene bir senedi bar, 1030 ýyl bäri şoňky. Bi 20 ýyl bäri şoňky, ol 10 ýyl bäri. Şu senetde gydmet taýdan, kuwwat taýdan satmaklygy gerek galsa, şoň erteki gün datgä bolmagy bolanda şoňa sabyt etmekligi gerek galsa, kuwwaty fark etýär şoň her gaýsynyň. Oň o-da delaýylda şoparym aňyrdak gelýän dile görä fark etýär. Sünnetde-de umumy söz iki suratam bolýar. Sünnet-i muakkede bolýar. Ýagny Pygamberimiz gaty täkitläpdir şony. Ýagny ona o hok wajybyň hokmunda, ýene wajypdan biraz bärde muny terk etmeklik haram. Hamana näme ýalak? Namaz jamaat ýalak. Hokmy näme? Sünnet-i muakkede der hokmy wajyp. Sakgal inälekemiş näme? Sünnet-i muakkede der hokmy wajyp. Şuňa meňzeş zatlar bar bilýäňmi? Şuňa sünnet-i muakkede diýilýär. Bir tür sünnetde-de bir mustahap Pygamberimiz bar ahim käde-käde edipdir. Etseň sogap etmeseň günäsi ýok. Oňa bar mustahap diýip aýdylýar. Hamana näme ýalak diýseň mustahaplaryň hamana farazen diýseň bar ahim. Gusl edeňde, gusl edeňde ýa dehet kylaňda bokurdan kyrk-kyrk etýäň ahy. Ýa burnuňy suwalaňda aňyrrak itdermeklik. Şuňa mustahap diýilýär. Bir etmände bilen günäkärçilik ýok. Täheretiň başynda Bismillah-Rahman-Rahym diýip başlamaly. Başlaman bilen günäkärçilik ýok. Şu zatda mustahap bar. Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Ýöne sünnetleri terk etmeklik ol günäkärçilik ýöne. Otaňda farz boldy, inkar etseň kafir bolýaň, wajyp boldy, inkar etmeseň kafir bolmaýaň. Ýöne Adamlary fasyk diýdi, gaty günäkär etýän zat, sünneti muakkede. Üçüsi-de wada farz, wajyp, sünneti muakkede. Üçüsini etmeklik bar hem biziň boýnumyzda hetmin gerekli, terk etmeklik-de günäkärçilik, haramyň hok, haram ýa haramyň hökmünde. Ondan bärde mustapdaky ýaňky görüň, mustap etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Galdy günälere gerek galdy. Günä haram bolýar, arak ýalak, şerap ýalak. Bir zat ilki syrahadan Kuranda gelipdir. Ýa pygamberimiz syrahadan eşegiňe taman şu eşek et bar bä eşek eşek münýän eşek haram diýipdir. Bellije gürrüň. Muň haramlygyna gürrüň ýok. Ýani adama zerer bar diýip düşünmeli. Munuňkini göwrän çekmeli. Bir siri delalatlar bolýar ki hökmi şoňa bir da bärräjik fark etýär kuwwaty delil taýdan. Pygamberimiziň aýdan kefi bar. Ýöne şu kep senet taýdan zat taýdan ol haramyň kuwwatyny däl Oňa mekruh tährimi diýerler. Ýene haram hökmünde bir garş bar ahim haramdan arasy bar. Onda terk etmeli, munda terk etmeli. Ondan bärde bir sime saýylla bar, mubah diýilýär. Mubah diýenler näme? Sogaby-da ýok, günäsi ýok. Ýani sen etdiň, etmediň parh edenak. Hamana näme ýalak bir saňa diýen mubah diýenler diýip. Ferezen hamana berekella. Sakgal bar ahine, o-da şunuň özi ştadan şi nädeken bir tutum bolmaly da. Men şuny ketam wagtym boldy dykgat edip Şuny görýän şu edafa gelip dur. Şu edafa gelip durany men aýyrmaly. Sakgalym burtuny edafa etmek näme? Mubaha. Sogaby da ýok, günäsi de ýok ýani. Şuny bilýäňmi? Şu Amin jüriýa deli. Öz deli goýýaň. Mubah deli bolýar-da. Etseň edamaly. Hoşuň bolýar. Günäsi ýok, sogaby da ýok, dogry dälmi? Berekella. Eden bilen sen nädip ýa-da diýilmeýär. Hawa, onuň şu ýaňy eşegi diýdiň-de, şu atyň owradynda-da halal haramlyk barmy etinde? Bar hawa, atyň etini iýmeli däden. Kerahiýet. Ha, eti Aha, kerahiýet. Onam şu Ahun sen ýaňy bir zat diýdiň-de, şu namaz okaýmaýarlar diýdiň. Hawa. Eee, tagtaladyň-da, muny Ahun näde bize näme etmeli bolýar indi? Toba etmeli gardaş. Gözüňe dön. Ýok, biz kät bize Araday ok, hiç zat Ahun näde? Haýyş etde aýtma şu zatlar baba, biziň imamyz dyglatýar, aýtma. Men öde, öňçäge Oky diý, bir zat diý, jähennem, pähennem zatlar aýtmasana. Gözüňe dön öňe-de, öňçä men aýtmasam, men Hudaý tarapyndan tutulýan ahy. Şon pygamber öňe-de, El jefe kullul jefe wel kufru wen nifak. Sertaser zulum, kufr, Nifak kim ýa Resuly Huda? Men semi'a munadille, azançyň sesini eşidip, ýunadi ile-salat, fela ýujibu, azan çagyryp durka metjide barmaýandan zalym, kufr edip bilen nifak diýipdir-de. Pygamberden mähribanlyk bolup bolmaz gardaş. Munyň bolmaz. Eýwa, eý Allah. Ýo biz kafir däl ki, nifak-da däl. Meselem, Oý sen ýaňy diýýäň, ýedi zady diýýäň inkar etseň kafir. Biz ýedi zatda inkar etmeýäk ki, hajjy, zekaty, Pygambary, Resuly, Hudaýy hemme zat täýit etýäk, ýöne namazy käde-käde geçirýäk, ýa käde-käde okymýak. Onuň Öde, şu bir bu zat nukta bar, käde-käde öde. etýän, bu kafir bolmaýak ki. Ahun näde, şallagyny Ýok, ýert etjek, oňa razy ki. Şallak şallaga razy. Ýok, öde, nauzubilla men Berekella. kafir diýemok, öde. Kafir diýemok, kofr diýdim. Kofr diýenler näme bilýäňmi? Bir garş başladyň imandan çykmaklygyna diýip aýtdygy. Kofr Ýok, diýen jähennemde uly soram günäkär. Ka kafir ýazylýar diýdiňde maňlaýyna. Şo-da gürrüň. Eger binamaz gitseň, hawa şeýle oňa gürrüň ýok. Ýöne şu wagt saňa kafir diýip, şoňki inkar edeňok. Şu wagt Ýok, inkar etmeýär inşallah. O zaman bir nokta bar wada. Xeyli ha Huda kabul daran ve Huda onlara kabul nadare. Sen şu bolup berşin bar Huda kabul etmeýär gardaş. Sen şu dünýede adyň Etmeýär hawa. Etmeýär. O dünýä barsaň bar. O dünýä barsaň men açyk aýdaýyn o binamaz gitseň musulmançylyk bolmaz gardaş o dünýede. Şu dünýede adama ne inkar etýän sen kafir diýilmeýär. Ýa ahunada, o Hudaý şaýat, o Hudaý bizim bu e, bolup ýörşümizi halamaýany şaýat, ahkam tarapdan halamaýarmyz, şaýat amal tarapdan halaýarmyz, amalymyz gowy bolsun, ýöne ahkamy ejra etmeýär, namaz, namaz, ruza, Kuran okymaýarmyzok, ýöne etýän işlerimiz, masalan, ogurlyk etmeýär, gyýbet etmeýär, jorum etmeýär, arak içmeýär, näme diýen, gatyl etmapdyr, merdimi tohum, tohmet gurmapdyr, şular gowy, gowy zat bolýar ki, dogry dälmi? Haýyr hasanat edipdir. Sen şeýtýän şu form bolýar, wede, men Hafyz Nurhak oglum bar, Şo meň oglum bar ahym, hemsaýa men kömekleşýär, oň öýüne kömekleşýär, oň toýuna kömekleşýär, oň ýasyna kömekleşýär, oňa igma salýar. Hemişe dik gep ýene meň diýmeden-ak. Men şony gahemden getirerin. Sen öwünçä ogul ogul boljaksyň, atany razy eder, atany razy eder, osam halky razy eder. Sen öwünçä Hudaýy razy etmeli ta, sen Hudaý Taala sen maňa bolup beren söýsün, etýänleriňe sogap bersin. Wagty sen Hudaýy razy etmeseň, bu zatlaryň hiç Hudaý sen razy bolmaýar gardaş. Bolmaýar bu. Ýa sogaby ýok şu etdi etýän işleňi. Sen etýän işleň Malahym Hudaý Taala kabul etmeýär senden. Eger binamaz geçseň. Ne namazyň ne Sen adadan Jan. Sen şu binamaz diýeniň e, bir rok ras aýdyp bersene binamaz diýip näzire bini küllün omrüne binamaz diýýämiň diýýär. Meselem bir namaz okyp diýýär, şu gün namazy ýok, şu gün tasadyp edip ölüpdir. Şo da jähenneme girýärmi? Ýa küllün namaz diýýärmi? Ýekeje, ýekeje birçe wagt namazyň kaza etseň, Ýekeje birçe wagt, men aýdam, pygamberimiz aýdypdyr-da. Ýekeje birçe wagt namaz kaza etseň Malahym bir palança million ýyl oda ýanmaly gardaş. Ol Hudaý rahmatyna salsyn diýip doga eder. Allah cehennem ýonda gardaş. Ahun näde? Bolýa ahun näde? Bolýa bolýa. Allah ýaranyň bolsun. Biz Allah ortasyna gaçýagyň. Wassalamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Han oglan sen gowmyň? Hudaýa şükür Tagsyjan gowmy ýaşman? Hudaýa şükür gowman ganymatmy? Allah wat kabul ol salwatdan. Ha şu bir soalym bar Tagsyjan. Ha şu gör şu ýaňky nahar iýen ondan sobana şam iýen şoň ýüzünden dua etmek näjire? Bäziler diýe dua etmeli däl diýe fakat diýe elhamdulillah diýip çekiläýmeli diýe da. Ýöne doa etmeli diýen gürrüň ýok. Doa etmeli. Ýöne doany her kim özi etmeli. Ol günde bar hem bir Türkmenistandan maňa deň urdy. Deň urdy diýen bagşy imodan habarlaşdyk. Türkmenistandan bir maňa habarlaşdy. O näme diýe, Ahun aga diýe, biz diýe nahardan soňra omin diýe diýe da. Men omin diýme, ämin diýmeli. Awal ämin diýdiň, kabul et ýa Allah diýdiň. Men ikilenjiden diýdim, o topragyň başynda Topragyň başynda kabul et diýmeli. Topragyň başynda şükür etmeli. Topragyň başynda ämin diýip aýtdyň, kabul et ýa Allah diýdiň. Allah näme kabul etmeli? Sen şta nygmat iýipdirdiň, şuň şükürini etmeli. Şükür ne yaparym? Elhamdülillah, şükür Allaha. Haýsy Allah allazi Allahi et'amena iýdirdi, we sakana gandyrdy, we jealena minel muslimin musulmanlardan etdi. Şuňa diýerler, nygmat iýeniň şükürini ýerine ýetirýärsiň. Bu taýda ämin-de ýok, palanjaň Kuran oky, bu je gürrüň-de ýok. Kuran okajakmyň, kenara çekil özüň okyber. Hiç bir aýby ýok. Ýöne sufraň başynda şo dogany etmeli ýöne, şükür etmeli. Ha, ondan şu jynaza barýaňda, şu jynaza baraňda köwüş bilen okymak näjire? Köwüş bilen, hä, jynaza barýa köwüş bilen bir zeruret bolmasa, ýagyn, pazyn bir zat bolmasa, Hemin türi keýfine köwşe okymak dogry däl. Belki bir ýagyn-sajyn bolsa bir zat bolsa köwşüň-de arassa bolsa şonda ejaza bar. Ha, şütde soalym şütde eliň alma, taňry ýakyn. Bolýa, bolýa. Bally bolýar. Ýalkasyn. Bal. Wagtymyz da golaýlap bardy bolmasa bu bir sagadymyz. Sagady gözläýin. Hawa-da, tagryban bir sagat bolup barýar-da. Sada men ýazgylary bir gözläýin. Ýazgylary asyl gözläbilmedim bu gezek. Inşallah munazere öwde bolar. Tagsyr bilen habarlaşdyk. Hiç bir zat ýok. Inşallah bolar durar. Allah nesip etse. Bir musulman aýal doganymyz sorapdyr, ki tereşşuhat gelýär diýe. Tereşşuhat gelende hawa namaz terk etmeli däl diýen. Şol desmal aňry bäri bar ahim şol e, gaýtýan ýerine goýupdyr şo suratynda namaz okaýar. Musulman dogan bir sagat doldy. Men inşallah mundan çykaýyn ýa başladan gelerin. Inşallah ýene bir sagat bolýar. Feýlen.